Hadysda gelýär, An Enes ibn Malik razyýallahu anhu, Kâne ahawâni alâ ahdin Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamber sallallahu wagtynda ikiden dogan bardy diýýär. Fekâne ahaduhumâ ýe'tin Nebiýe sallallahu aleýhi we sellem. Biri Pygamberyň ýanyna gelip, dogan şu Kurany öwrenýän, hadys öwrenýän, zat öwrenýän, işlemeýän bolmaly küllen. Wal aharu ýahtarifu diýip. O biri işläp günoňşuk berýän, o-da öýde mugt çakyp ýatanyň biri bolmaly. Feşeke el-muhtarifu ahahu ilen-nebi sallallahu aleýhi we sellem. Ýaňky diýe işleýän gep ýaňky ýaşulukyda men işläp günoňşuk çykarýan. Bula saltyň ýaňy Kuran öwrenýär, hadys öwrenýär. Iş bilen işi ýok. On günden bir gitse gidaýa. Heý garny doýsa bolýa diýip dur. Men sen şoňa nesihat etseň diýipdir. Pygamber oňa näme diýipdir? La'allaka turzaqu bihi diýipdir. Şaýat saňa Hudaý Tagala günoňşuk giňişlik beripdir, şo derekde bolsun diýipdir. Ki sen iýdirýärsiň, bir talyby elmi iýdirýärsiň bilýäňmi? Şaýat şondan üçin saňa ryzk berilýän bolsun diýipdir. Ozam şu taýda musulman doganlam ýeni daş töweregimizi gözlemeklik gerek. Sen hata şu garypdan garyp okyp beren mollalar bar. Muhlyslygyny bilseň berýärler. Bedgat ýörde bedgat ýerde okyp beren bolsa oňa bermekligiň özi dini ýykmaklyga kömekleşmeklik ýani. Dogry ýerde okaýan bolsun dogry niýet bilen okaýan oglanlar bolýar. Şolara kömekçi bolmaklyk. Şo derekde biziň mal ryzkymyzy ruzymyzy Hudaý artdyrjak. Pygamber Hudaýsalam diýýär-de, her öýden başjaki öýlere iýdirmeklige, hytmet etmeklige alada bolsa, eýni pyçagyň düýäň örkejine nä porum siňýär diýipdir. Ýumşajyk-da, kyrt edip girýär içine, ahyry şeýdip. Şo porum şol öýe garşy haýyr gaýtýar diýipdir-de. Haýsy bir öýden, haýsy bir hanabadadan başjaki Adamlara iýdirmek. Tabana ne bar, hemmesini men bilýän gürrüň ýok. Dul zenana bar hem saýaňda. Özüňki, keseki, okyp bilinmez çyn muhlys molla bar, garyp bar, ýeter ýetmezi bar, bilýäňmi? Şolary tabanaýyňa görä bermeklik, şoňa Pygamber Hudaýam eýni pyçagyň Düýäň ürküjine girişi ýalak diýipdir. Şo suratynda şol öýe garşy haýyr-bereket gaýtýar diýipdir. Şu zatlarda bar-a haýyrhah bolmak. Hatda Alla Tagalaň mahluklaryna, Alla Tagalaň mahluklaryna şo guşjagaza gelen, öňüni öwmez gyşlarny bilýäňmi? Däne ýok, zat ýok. Bir entejik bar ujykdan goýsaň gelýär şo heýwanlar. Ýa görseň pişikmi ýa mişikmi gelip dur-a. Gapyň ýanynda miýaw-da miýaw. Şulary Alla Tagala iberip dur. Şulary binesip goýbermelilerden. Hudaý saňa berjek-dä. Pygamber näme diýýär? Eger hadys ýadyma düşse, La la tahkiranna minel ma'rufi şeýen diýipdir. Sogaby gezek zady hiç bir zady kiçi görme diýipdir-de. Şu ertir kyýamat gün bolanda ynsan bir sogapdan çykyp enesiniň ýanyna barjak, atasynyň ýanyna birçe sogap ber-ä. Näme ogul aýtýanyň-a dogry ýöne meň öz günüm näme diýip näme boljak welin elbetde diýip. Şo tarapyny gaýratmaly. Şonda şu dünýäňe-de bereket, o dünýäňe-de bereket. Pygamber näme diýdi? La'alleke turzaku bihi diýdi. Şaýat sen şo derekde iýdirilýän bolduň. Şo derekde saňa günaşyk berilýän bolsun. Şo derekde saňa giňişlik berilýän bolsun diýdi. Sen ondan irade alma diýipdir bilýäňmi? Şonda maňa şonda ýagny basy iftihar bilmeli. Ki bir adam nebsini basypdyr, okyp ýa falan ýerde bilýäň. Şu bir bir garyp saňa sataşypdyr, sen hyzmat etmeklige. Bir adam şu bir adama zekatyny berende diýe, Şu şondan memnun bolmaly şu garypdan. Elhamdülillah meňkini aldy meň başymdan tawusçy diýip. Şu waka şeýle-de şeýle. Garyp tapmasaň näme etjek sen? Dogry garyp tapmasaň näme etjek bilýäň? Şu taýda şu zatlar üçin ileri geçirmek gerek.